Hemmäňize salam. Siziň bilen ýene Hudaýnazar dostlar. Dostlar, biz ýene bu günki sapagymyzda ýene bu subject pronouns bu eýeler bilen dowam etýäris dostlar. Ýöne bu gün näme dowam etýäris? Ýene eger ýadyňyzda bolsa biz geçen sapagymyzda sözlemiň bu položitel sözlemler, negatiwny sözlemler, ondan soň bu negatiwleriň sorag sorag sözlemini öwrenipdik, dogrymy? Eger ýadyňyzda bolsa ine serediň. A. I am a student. I am a student. Men bir talyp. Eger men men bir talypmy diýip sorag berjek bolsak ine näme berýäris ine? Am I a student. Men bir men bir talypmy, men bir studentmi diýen soragymyz ine şoň ýaly düzülýär eger ýadyňyzda bolsa dogrymy? Soň ine biz ine şunam geçipdik ine bu negatiwny sözlemler. I am I am not a salesman. Bu salesman diýmek satyjy, satyjy prodawec diýen manysyna gelýär dostlar indi bu ýerde. Ben bir satyjy, satyjy däl. Ine bu negatiwny sözlem dostlar. Bu maglumat berýär, dogrymy? Ine bu ýerde ine bu negatiwiň ine soragy bar ine. Ol sorag ine eger ýadyňyzda bolsa ine serediň ine. Bu am şuny bärik geçirerdik dogrymy? I am ondan soňra ýazardyk bu. Ine bu sorag ine şuňa düzülýär. Bärde näme düzülýär? Şu taýda edil şuňa dogry hiç bir üýtgän zat ýok ine serediň. Ine M A A I am not a salesman. Ine onuň soragyny näme düzes? M-ini alýas. Sözlemiň başyna geçirýäs. Soňra I ýazýas bärik. M I Soňra indi sözüň bärik bolny mezeşdir dostlar. Edil şuň ýaly dowam etýäris. Diňe sorag işaretini goýýas bilen sorag boldy. Am I not a salesman? Men bir satyjy dälmi diýen manysynda gelýär dostlar indi bärde. Ben men bir satyjy dälmi? diýen manysynda gelýär. Indi bärde you are not a bärde article unutdyrys. You are not a salesman. You are not a salesman. Sen bir satyjy däl. Sen bir satyjy dälsiň diýen manysyna gelýär dostlar indi bärde. Indi onda sorag soragyny nädip ýazýas? Edil şondan dostlar indi bu ary alýas, sözlemiň başyna geçirýäs we baş harp bilen hem baş harp bilen başlaýas, ýagny sözlem başlaýar indi şonda. Are you not a salesman? Sen bir satyjy dälmi? Sen bir satyjy dälmi? Den sorag sorag gelýär indi şu taýda. Indi bärde he is not a salesman. Ol bir satyjy däldir. Mужской rod. Bu da she is not a saleswoman. Saleswoman. Bu da e, bu man mужской, bu da woman женский rod. Indi bärde de bu üýtgär. She is not a saleswoman. Ol bir satyjy däldir. Indi onuň sorag sözlemi nä soragy nädip aýdylýar? Ine serediň dostlar, ine is-i öňüne alýarys. Is he not a salesman? Ol bir satyjy dälmi? Ol satyjy dälmi diýen manysynda gelýär dostlar. Indi bu ýerde indi is she not a saleswoman? Ol bir satyjy dälmi diýen manysynda gelýär dostlar. Ine Bärde it ýazmadym-da, ite meni nä nä aýtýas? Indi mysal üçin göz öňüne getiriň. It is not a dog. It is not a dog. Ol ol it däl. Ol it däl. Onuň soragyny nädip ýazar? Edil şundan serediň. Is it not a dog? Ol it dälmi diýen sorag gelýär indi dostlar indi bärde. Indi bärde köplük sanlarymyz bar dostlar indi serediň. We, you, they are not salesmen. Salesmen. We are not salesmen. Biz satyjy däl. Şu taýda ine 3-4 sany üýşüp durýas dogrymy? Biz satyjy däl. You are not salesmen. Siz satyjy däl. They are not salesmen. Olar satyjy däl. Indi munuň soragy Are we not salesmen? Biz satyjy dälmi? Are you? not salesman? Siz satyjy dälmi? Indi bärde are they not salesman? Olar satyjy dälmi diýen manysynda gelýär dostlar. Indi görşümiz ýaly bu položitel sözlemlerde, negatiwny sözlemlerde hemmesiniň Sorag düzülişi birmeňzeş. Hiç hili üýtgän ýerleri ýok dostlar. Indi dostlar indi şu taýda size bir ýene gowy bir maglumat bereýin. Bärde aslynda ine şuň ýaly sorag şular ýaly ýasalýar dogrymy? Ýöne onuň başga-da bir ýasalyş görnüşi bar dostlar. Ine serediň ine. Am I am not a salesman. Men bir satyjy däl, dogrymy? Onuň ýene sorag düzülişiniň ýene bir görnüşi bar dostlar, ine serediň. Ber otur goýýas bilen. Soňam nätýäs? Am I. Serediň ine dostlar, ine şu taýyny siz seretmäň, bäri hiç kim zat etmäň, ine şu diňe şu taýy serediň. I am not a salesman. Am I? Bu men bir satyjy däl. Şeýle dälmi diýýärse, soňundan ýene men bir satyjy däl. O bu am I-yň goşýasy şeýle dälmi diýip ine birine mysal üçin ine meň öňümde ine siz dursuňyz dogrymy? I'm not a salesman, am I? diýip soraýar. Men bir satyjy däl, şeýle dälmi diýip sorag berýär. Ine şol şuň manysynda gelýär dostlar. Indi bärde serediň. You are not a salesman. Sen bir satyjy däl. Sen bir satyjy dälsiň. Onuň soragy ýene bärden oturyp goýýas bilen are you. Serediň dostlar, ine. Bärden oturyp goýýas ine. Bäri seretmän dostlar. Ine bu baş ine bu Sorag. Indi bärde otur goýup are you goşýas hem bulam sorag. Manysy paçti meňzeş dostlar. Bärde sen bir satyjy dälmi den sorag gelýär. Indi bärde you are not a salesman sen bir satyjy dälsiň are you goşýas hem bilen bu şeýle dälmi? Dogrymy? Diýip soraýarsa dogrymy? You are not a salesman are you? Sen bir satyjy dälsiň. Şeýle dälmi, dogrumy diýip sorag berýär. Ine bu ine şu manysyna gelýär dostlar. Indi bärde berdiň. He is not a salesman. She is not salesman. Olary nädip ýazar? Indi bärde is he berdiň. Otur goýýas. Şu otur etmän goýulýar. Indi bärde-de is She. He is not a salesman. Is she? Is he? Ol bir satyjy däl. Dogrumy? Şeýle dälmi diýip sorag berýär. Ine, she is not a saleswoman. Is she? Ol bir satyjy däldir. Şeýle dälmi diýip. Ine, soragymyz şoň ýaly. Ine, ýa item bar. It is not a dog. Is it? Ol bir it däldir, şeýle dälmi? Ine ol şoň ýaly düzülýär. Ine bärde seredeliň dostlar, ine bärde We are not salesmen. Biz satyjy däl. Ine onuň soragy. Are Are we? Biz bir satyjy däl, abi. Şeýle dälmi? Bul indi şoň ýaly. Indi bärde you are not salesman. Siz satyjy dälsiňiz. Indi bärde ýene are you you are not salesman. Are you? Siz bir satyjy dälsiňiz. Şeýle dälmi? Dogrumy? Ine bu indi şoňdan manyda gelýär. They are not salesmen. Are they? Are they? Ony ýazalyň. Dedim dostlar, ine bärde They are not salesmen, are they? Olar bir satyjy däldir. Şeýle dälmi? Dogrumy? Ine şonuň ýaly ýasalýar dostlar. Dostlar indi şu men aýdyp geçen zatlarymy üns bilen. Bir özüňize depderiňize bir ýazyň. Özüňiz şuňa prosta seredeňizde mümkin düşünmän bilersiňiz dostlar. Ýöne özüňizden bir depdere bir zada ýazyp seretýäňiz bilen şul işleri özüňiz öz eliňiz bilen etýäňiz. Kelläňizde gowy galyp biler dostlar. Ine ol sebäplerden hem siz depderiňize ýazmagyňyzy size gaty köp maslahat berýän dostlar. Şoň bilen biziň sapagymyz şoň bilen gutaryp barýar dostlar. Ýene öňki wideolarymyzda aýdyşymyz ýaly dostlar, ine biz şuň ýaly gürlänimizde şu eden bir görkezen zatlarymyzda eger ýalňyşlyklarymyz bar bolsa hökman ýazyň dostlar bolýarmy? Ýalňyşlyklarymyzy indiki gezekler dowam etmezimiz ýaly. Seredeniňiz üçin size köp sag bolsun aýtýas. Wideomyz göwnüňize ýaran bolsa laýk basmagyňyzy, kanalymyza agza bolmagyňyzy we siziň ýaly bir iňlisçäni öwrenesi gelýän dostlaryňyza-da biziň kanalymyzy maslahat bermegiňizi sizden haýyşt edip soraýas dostlar. Özüňize gowy serediň.